Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň sebitlerini gad ýataklaryny özleşdirmek hasabyna tebii gadyň çykarylýan möçlerini artdyrmak boýunça möhüm wezipeler öňde goýýar. Döwlet başdanymyzyň berýän tapşyryklaryny üstünlikli ýerine ýetirmek bilen Türkmengad döwlet kanseriniň Türkmengad Burowlaş müdirliginiň gaçlary gad gorduň möçleri boýunça dünýäde öňdäki orlaryň birine ýelýän Galkynyz gad känindäki 259-njy ulanyş gad goýusundan tebii gadyň tenagat taýdan ähmiýetli gad akymyny alýar. Türkmengad Burowlaş müdirliginiň burowlaýjylary gaýratly hem tutanýly ähmet çekip, goýunyň burow işlerini 4461 metr çoňlukda ýerine ýetirdiler. Olar şol çoňluklarda senagat ähmiýetli gad akymyny alýar. Hünärmenleriň hasaplamalarına görä ulanyş gad goýuty her gece günnüýde 2 million kub metrden gowrak tebii gad berýär. Bu işte kärhananyň halipa burowlaýjylary bilen bilelikde ýaş hünärmenleriň hem uly goşandynyň bolmagy bu ýsondurjy ýagdaýdyr. Hormatly prezidentimiz arkadaly gahryman terdarymyzyň ýygyderli berýän gollawlaryň netijesinde bu gad goýusynyň burow we gurulşyk işlerini Galkynyz gad käniniň geologik we tehnik häsiýetlerini gawat gelýän Ýaponiýa döwletiniň öňde barjy Sumitomo kompaniýasynyň oturtma we soğurjy, gazyjy turbalary, çuwdurum armaturlary hemde sütün başlary, şeýlegem Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň dünýä belli kompaniýalarynyň ýokary teknologiýaly ýer asty enjamlary giňden ulanyldy. Türkmengad Burowlaş müdirliginiň gaçlary Pähim Paýgat ummany magtumuly Praga ýylyny ajaýyp tähmet üstünlikleri beslemek üçin burowlaş işleriniň depkini barha artdyrýarlar. Müdirligiň gaçlary häzir Galkynyz gad känindäki 260-njy hemde 265-njy ulanyş gad goýularynda da burowlaş işlerini giňgerimde dowam edýärler. Ýurdumyzyň gaçlary gad ýataklarynda alınıp barýan burowlaş işleriniň depkini ýokarlandyrmakda, ony halkara derejesiniň talaplaryna laýyk alyp barmakda berýän biýmeçler kömek gollawlary üçin türkmen halkynyň milli lider gahryman arkadamyda hemde hormatly prezidentimiz arkadaly gahryman serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.